Beşinci duyduruş. Ey dünya paraz nefsim, ibadatta, namazda gelengsizlik etmenin sebebi dünyevi işlerin köplüğü mü? Ya olmasa güzeran aladası mı? Bütün vaktini dünyevi işler bilen geçirir yali, sendin şu dünya için yaradılandırını ödyarmın. Doğru, okuyup babatında hiçbir hayvan senin bilen bahsleşip bilmeyer. Yöne yaşayışına gerekli olan zatları eye olmak babatında velin, serçe uşuyal olup bilmeyersin. Bunu senin özünün bilyersin. Mundan uğur alanımızda senin asıl vezifen hayvan yali har surmak değil de hakiki insan yali madamalık yaşayışın üçün zahmet çekmekteyi düşünükli ahirin. Gali verse de şol iş diyen zatların köpüsünün senin bilen bağlanışı yok. Yöneten yerliksiz yere burnunu sokyarsın, şeydi ben bulan bucarlık dörediyarsın. Gepin kıyskası, onların hemmesi sana hiç dahili bolmadık bir peyda zatlardır. İn zeruri işleri etmen, hamana münlerce il yaşayacak yali, vaktini bütünley gereksiz maglumatlar yığınamak bilen geçiriyorsun. Gımmatsız zatlar üçün gımmatlı vaktini sarf ediyorsun. Hamana diyersin özünü kozmografiya ya da statistika boyunca hünermendirini ödeyersin. Eğer de sen namaz okumağıma, ibadatlarımı yerine yitirmeğime peskel beriyen, gelengsizlik etmeğime sebep olan işler yönümöne işler değil, eysem güzeran üçün edilmeli hükmani işler diyen olsan, menem sana anha şeyle diyaren. Günlük 100 manat kazancı olan bir işte iş yapıyorken, bir adam gelip sana, görmenin görkecek yerimi kal, bu senin 10 minutunu alar, neticede olsa, birliyan zümmeret yalı gımmat baha zadın eyesi bolorsun deyse, senem yok, gelip bilmeyerin günlük kazancımdan 100 manattan mahrum boların deysen, elbette bunun yerliksiz bahana bolar. Anha sen melleğinde güzeranın üçün zahmet çekyersin. Eğer farz namazını okumasan senin çekken bu zahmetin dine dünyalik, ehmiyetsiz bir bereket kazanç bilen çekli galyar. Yöne ağrı kesme vaktini ruhuna ve kalbına dinsizlik kazandırıyan namaza versen, hem bereketli dünya kazancının hem de ahiret kazancının, ahiret adığının eyesi bolyarsın. Başkaca aitlik ören ehmiyetli iki ruhi çeşmenin eyesi bolyarsın. Birincisi, melleğinde yetiştiren gülli bolsun, meyveli bolsun tapağı yok. Ösümlüklerdir ağaçların edyen, tesbihlerinin sevap hasılından sen hem yağışı niyetine, layıklıkta öz payını alarsın. İkincisi, bağın hasılından kimisi iyisin, hayvan ya adam, sığır ya da mörmöcük, satın alayan müşteri ya da oğru tapağı yok. Şol iyilen za senin beren sadakan bolyar. Yöne bu rezzak-ı hakikinin adı bilen, ruhsat beren çağında hareket edeninde, özüne Allah'ın veren haridini, onun yaradanlarına paylayan işgar hükmünde qaranında şeyle olyar. Yine görüyemin, namaz okumayan adam, gör ne hili ziyana galyar, gör ne hili baylığı elinden gideriyar. Rahmet çekmekli ve hüves dörediyen, koşmaça ruhi güç olup hizmet ediyen şu iki yağdaydan mahrum bolyar. İki sakanın önüne bevet bolup, bütünlüğü mahrum galyar. Hatta garran sağı mellerinin uğruna seretmek hem istemeyar. İşe olan hüvesi kaçıyar. İndi menin nememe gerek bar bir dünyadan gidiyen, azara kalıp görecek değil diyar. Bar zattan eli sovayar. Emma beyleka adam bolsa, has köprak ibadet edeyin, has köp işlep halal kazanç edeyin, şonda kabrım has yağıtı bolar, has köp ahiret ağzını cemlerin diyar. Ey nefis şunu bilip koy,
dünkü günün geçti, ertire çıkacağına bolsa kepir geçip bilmeyarsin. Onun ýaly bolsa, şu günüňe hakiki ömrüň bil, ağzından günün bir sagadyny ätýas puly hökmünde, ahiret sandygy bolan netjide, ýa-da namazda atyp koy, onu hakiki geljekde ullanarsın. Şunu da bilip koy, yeneki täze gün senin üçinem, başka bir yer üçinem täze gündür, täze älemiň kapysydyr. Eğer namaz okamasan, şol gün, ýagny şol älem, garanky, perişan ýagdaýda geçip gider. Onsoň mysal äleminde senin ziyanyňa şaýatlyk eder. Çünkü şu älemiň her bir gününde, her kimiň özüne değişi bir älem bar. Şol älemiň durky, şol adamyň kalbyna ve edýän amalyna baglylykda ýitgeýär. Meselem, aynada görünýän kaşan binanyň görnüşi, aynanyň reňkine görä ýitgeýär. Aynanyň rengi gara bolsa, ol hem gara bolup görünýär, gyzyl bolsa gyzyl bolup görünýär. Bu aynanyň hiline görä de şeýle bolýar. Aynanyň hili gowy bolsa binany owadan edip görkezýär. Eger de gowy däl bolsa erbede edip görkezýär. İň owadan binany hem betni şan edip görkezip bilýär. Edil şonuň ýaly sen hem kalbyňa, aklyňa edýän amalyňa, köňlüňe görä öz älemiň keşbini üýtgedip, peýdaňa ýa ziyanyňa şaýat taýýarlaýarsyň. Eger namazy okasaň, namaz bilen älemiň sani Zülcelalyna yönelsen, derhal seniň şol älemiň nur bilen dolar. Bunu şeýle düşündireliň. Namaz elektrik sırasydyr. Namaza niyet şol çyranyň düwmesine basmakdyr. Şoňa basandan älemiň ýagtylar, onsoň dünýäniň perişan, başaşak ýaly bolup görünýän ýagdaýlaryň, üýtgeşmeleriň aslynda hikmete, düzgün nizama görä bolup geçýändigi, olaryň gudrat galamynyň manily beýanlarydygy sana aýan bolar. Allahu nurus semawati vel ard aýatynyň nurundan kalbyňa bir ış barar. Senin şol günkü älemiň şol ışık saýasynda ýagtylar. Özüniň ýagtysy bilen seniň peýdaňa şaýatlyk eder. Sen her ýyl hiç pikir etme, meniň namazym nire, hakiki namaz nire diýmegin. Çünkü hurmanyň şäni hem öz agajy deýin şol bir zady tesir edýär. Tapawutly taraplary birisi reýs gaça, beýlekisi giňişleýin tesir edýär. Beýik welileriň namazynda bolşýaly, senin we meniň ýaly ýönekey adamlaryň namazynda da özleri duýup bilmese de namazyň hakikat nurundan gaýjan şöhle bar. Namazyň beýik hakikatyndan akyl edip bilmeýän bolsalar hem pay bar. Ýöne şol hakikat her mertebede bir hili şöhlelenýär. Misal üçin hurmanyň şänliklikden başlap ta ösüp kamil derejedäki agaç bolýança en çeme mertebesi var. Edil şonuň ýaly namazyň hem gatykän mertebesi bolup, olaryň her birinde namazyň nurly hakikatynyň özeni bolýar. Allahumme salli ve sellim ala men qala as-salatu imadu'd-din ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.